Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü gysgaçyk söhbetdeşligimiz ýene de şol Türkmenistan, Owganistan, Özbegistan, Täjikistan, Kyrgyzstan şu regiony bolup geçýän wakalar bilen baglanyşykly boljak. Bilşiňiz ýaly geçen hepde aýdyp beripdim nämeleriň bolup geçýänini. Indi şu gün alynan gelen soňky maglumatlara görä Özbegistanyň Harby Ministerligi beýanat ýaýradypdyr. 27-nji iýundan, ýagny şu günden olaryň harby goşuny ýanky doly söwüş taýýarlygyna girdilipdir. We serhede goloy owan Özbegistan serhedine goloy ýerleri goşullary ertilip başlanypdyr. Ýa şu ýerdäki owuldan bar goşullar indi birinji derejeli taýýarlykda durlar. Ve nämeden gelip çykdy? Olaň öz beýan edişine göre şol ýanky talipler ýa-da Talibanlar şol Owganistan territoriýasyny şol Özbegistan bilen serhetdeş oturan ýanky Şortyka diýen uyezd ýa-da uyezd bolanyny türkmençe görsäk etrap bolup bilirdi. ýa il ýa ilçe. Ene şo ýerde basyp alýarlar. Ondan şol Şortyka geçelýäni gorap oturan Owganistanyň hökümet goşullary olaryň özlerini gaçyp atalygy gözläp Özbegistanyň territoriýasyna geçýärler. Jemi geçen adamlaryň sany 53 diýip aýdylýar. Şol 53 sany eskerem soňra ahlisi ýene de ýygyny Owganistana uğradypdyr. Diýmek şol hökümete Kabula tarap samolyot bilen uğradylandyr diýip çaklasa bor. Ne şu taýda Owganistanyň ýanky daşary işler ministerliginden beýanaty bar, aýdylýar şu taýda umumy netije çykararlyk bir zat bar bolsa şol biz Owganistan bilen biz deň hukukly, hoş niýetli goňşuçylyk gatnaşykda ýöne hiç bir tarapdan hiç kime bizden şu provokasiýalara ýa zorluga ýol bermez. Owene şular ýaly hoş niýetli goňşuçylyk saklap alyp galmakçy diýip mene şular ýaly beýanat edipdirler. Elbetde bize düşünükler her kişinin emedi öz gaýgasy biziň kem şol bolupdyr. Biz öz watanymyzyň gaýgasy aladasy bilen ilkinji nowatda Türkmen Owgan serhedini ýagdaýlary nähili. Bu barada yerden ses çykka emma ol haramhor hökümetden ýeke kelam şu barada halkyň öňüne çykyp düşünürse ýa-da beýanat berýän ýolbaşy ýok. Ne prezidenti, ne daşary işler ministri, ne goranmak ministerligi, ne de beýlekiler ýa serhet goranyň ýanky ýolbaşçylary. Eger halkymyzda hiç zat aýdylanak, şoň üçin halkyň içine bir topar ýerde bir şol gep ýaýrya görüň ýaýrya nä dogry informasiýa, maglumat ýaýrya onuň dowullary diýip nähil workady. Watandaşlar dowula düşmek gerekli hasap edýän, näme bolsa, näme boljagym bolsa bu şu zatlaryň hemmesini sowukkallyk bilen garşylap, ölçerip, döküp, soňra netije çykarmaly halk bolup. Elbette hemmemiziň gaýgymyz aladamyz ata watanymyz Türkmenistan, onun içinde bolup geçýän ýagdaý. Odala keselçilikdi, soň açlyk geldi. Mun ýa-da indi suwumyz kesseler, inden bir regiony oşody ýa uruş ody tutaşyp başlady. Nähir bor ertekunmy diýilen alada her bir adamyň kellesini ýa ýüregini aýlanyp durda bar. Elbette bir mahsus duygular biziň hemmemizde ýöne şunyny bir waswasalyk etmän gata arkaýyn kabul edip ondan çykarlygan ýerde nämede şu zatlara öňs bermeli. Hakykatdan biziň döwletimiziň ol neytrallyk ýa ýanky beýtaraplyk statusy bar ýöne şular ýaly söwüş ýagdaýlar emele gelen ol neytrallygy seredýän döwletler ýokdur. Eger her bir dünýäde kabul edilen halkara kanunlar doğru dürüst işläp durulmagyny onu
ahli döwletler ya daş töwerekde bolup geçýän uruşlar, çekeleşikler, gargynçylyklar bolmazdy. Şoň üçin diýmek şol kabul edilen halkary kanunlaryň bozulup gelinýärdi. Biz bu tarapynam elden bermeliler. Ýöne her bir adammy bilip seredip ýedil şap bir kesip ätmeli diýip düşünýän. Şoň üçin ben öňkü saparym haýyş etdim. Ýene bir gezek gaýtalýan watandaşlar şol dogry dürüst habar bar bolsa, informasiýa bar bolsa. Esasen şol biziň Gorunmak Ministerligimizde harbalardan sizden haýyş edýän bar bolsa sizden näil informasiýa şonu uğradyp durun. Belki diplomatik nähilem bolsa bir gepleşikler owan tarap bilen alınıp barylýandyr. Ya başgaça çäreler bardyr. Şu zatlardan siz harbylar ilkinji nowatda habarly bolmaly serheden goraw sizde durdy, sizin gerdeňizde. Şoň üçin sizden etçe haýyşym mümkin gadar eger sizde informasiýa bar bolsa bize ýetirin. Soň biz onu halka aýan ederiz. Onu watandaşlar şu ýerde men gysgaçyk çykyşym tamamlaýyn. Eger ýene de näme habar gelip dursa, ýygy geterli size şol maglumatlary ýetirip durur. Ýöne bir gede gaýtýan, howsala düşmän, alada bolup bilir, ýöne howsala düşmän, arkaýynlykdy kabul edeliň sebäp ol diňe Türkmenistanyň üstüne awanýan howplar, ol bütün regionyň ähli merkezi Aziýa respublikalarynyň üstüne awanyp duran howp. Şoň üçin bärde kollektiwleýin umumy bir netije çykarlar ýa netije gelinir diýip pikir edýän. Ondan mundan daşarynam Birleşen Milletler Guramasy OBSE we beýleki uly kiçi döwletler olur men aladasyny bildirip başlady. Han göreliň bakalyň netijesini näme bilen gutarýar. Şonu aýdyn edim. Bolýa onu watandaşlar şuwlukçy hemmäňiziň öýüňize saglyk. Sag oturuň. Saglyk görüşelim.